Raşid Meredov, meni tanansın. Tanamasan tanak koy, men Cuma Sapar Türkmen. Raşid Meredov, bugün men sana düşman hükümünde değil de dost hükümünde sana teklif vereceğim. Sen oylama muhalefet din adamı tankid ediye. Yok. Biz teklifen berip biliyaz. Biz köp saadet biliyaz. Raşid Meredov, bilen sen hazır Türkmenistan'ın daşarı işlerinden sorumlu, daşarı işlerine cevap veren insansın. Senden hem önce köp adamlar işledi bu vazifede, senden sonra da işlerler. Sen öz adını tarihe yazdırıp gitmek imkanı oldu bugün. Raşid Meredov, bugün sana aytacak olan zadım Afganistan hakkındadır. Bilen ki Afganistan'da yağdaylar juda yamanlaşıp baraya günü-günden. Afganistan, Türkmenistan üçün hem Özbekistan üçün hem bir gerekli devlet bolup dur. Bilen ki Türkmenistan özünün gazı turbasını Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan turbasını geçirmekle üçün Afganistan'da elbette dinçlik olması gerek, Afganistan'da parahatçılık olması gerek. Özbekistan bolsa özünün Karachi portuna çıkmak üçün Afganistan, Pakistan'ın yollarını pedalanacak oluyor. Şunun için onlara da gerek. Özü bütün dünyada hem dinçlik gerek, parahatçılık gerek. Afgan halkına da, başkalara da dinçlik gerek. Sana 3 tane teklif verecek. İnşallah eşitip peydalan. Bu aytacak olan maslahatlarım, dünyadaki 7 milyar insanın 7 sanak adam ya biliyor ya bilmiyor. Doğru Afganistan'da parahatçılığı yerine getirmekle üçün, Afganistan'da parahatçılık olması üçün hareket etmekle juda qiyin, ağır mesele. Yöne bunu doğrulamak imkanı var, elhamdülillah. Afganistan'daki yağdayları normalizasiyaya getirmekle üçün bu Taliban'ı, Afganları bir parahat, hukuk devletinde yaşamaklığı üçün urşsuz, qıyqılıqsız, qısqa ömürde bağıtlı yaşap geçmekle üçün şu zatları etseniz juda qow bolýar. Birincisi bolup sen Daşary işler ministri hükmünde Türkiye devleti bilen Pakistan devletini, Orta Asya'daki devletleri bir yığınağa, bir meclise çağırıp gepleş. Çünkü bu Afgan milletin dilinden, Afganistan halkının dilinden, Taliban'ın dilinden Pakistan düşünüyor, Türkiye devleti düşünüyor. Bilen ki bu Afganlar, Talibanlar Sünni Sofi, Pakistan hem Sünni Sofi, Türkiye hem Sünni Sofi hesaplanıyor. İran'la desen, yok İran Şia devleti olan için onu Afganistan halkı İslamiye söylemiyor. Üstüne üstlük Taliban bilen hem İran ters. Yine de hem başka devletler çağır Afganistan'ı geleceği için Amerika'nı, Arap devletlerini, Katar'ı, Saudi'ni, Kuveyt'leri çağır. Çünkü bilen ki bu Arap devletlerinde pul köp. Yani pul köp, Amerika ruhsat vermese olar puldan kömek edibilmiyor. Joe Biden bilen hem gepleş, hem özün hem tanış bilişip bolup koyuver. Eğer padişah kesellep, hastalanıp yok bolup kalsa, Joe Biden'ın hem gözüne girip koyarsın. Joe Biden'a da ayt, Mr. Joe Biden, men sana aydiyen şu Afganistan'ı bir zat edeli. Bolmasa bir yere Kitay girip gitse, juda qiyin bolýar. Kitay bizim hem düşmanımız, sizin hem düşmanınız. Şunun için düşmanımın düşmanı menin dostum diýen siyasatta bir hile var. Şunun için Afganistan'a Kitay'ın girip gitmezliği için Amerika'dan hem kömek sonra. Rusya'nı hem çağır bilirsin, Avrupa'nı hem çağır bilirsin. Başka hem İslami banklardan hem kömek soramak imkanın var. Bilen ki Afganistan'ın devletinde üniversiteler, institutlar, hastahanalar, balinsalar, magazin ve başka zatlar kurmak gerek. Çünkü halkın psikolojisini, halkı normalizasiyaya getirmekle için juda rolu ulu bolýar Pakistan'ın, Türkiye'nin. Bilen ki Pakistan juda güçlü, kudretli yadrosu var. Harbi
harbiy gücü güçlü döwlet hesaplanýar. Türkiýeden agorpdyň NATO'nun üyesi, waýennesi hem juda güçlü, tehnologiýalary hem super güçlü, hem de tejribeleri var. Pakistan hem Asya ýoşdan saýlaw hukuk döwletine demokratik ýola geç gitip barýar. Türkiýede saýlaw erkinligi bar bir ýerde hem. Afganistany hem şu ýaly bir normalizasiýa getirmek gerek. Bolmasa Kasturbanı geçirecek diýipdiňiz siz taap. Gumbuldet koy berýär eger Allah körkezmesin. Ana bir Özbegistan bir yerden yol geçirýäs, Karachi portuna çykýasdy, portuna çykyp bilmän galýar. Şoň üçin şu bir imkaniýatdan, şu tarihi ýagdaýdan sen peýdalanyp kal, hem de tejribeňe tejribe goşulýar nesip bolsa. Öz Afganistan bizim yerimiz asly. Asly bu bizim ata-babamyzdan galan miras yer. Bu bize Mahmud Gaznavi atamızdan, Selçuklulardan, Temurilerden, Bayramhallardan galan yerler hazaplanýar aslında be. Ýöne türkmenler soňky döwürlerde biri-biri bilen düşman, häzirki türkmenler ýaly düşman bolup galan ýaly muhalefet ýaly biri-biriniň etini ýyp düşman bolandan sonra elden gitip kaldy. İnşallah ýakynda ýene gaýtan türkmenler bir bolýar, nesip etse türkmenler bir bolup Iran'da galan yerimizi, Hindistan'da galan yerimizi, Çin'däki, Kitay'daki, Russiýada galan yerlerimizi nesip etse izni alýas Allah'ın izni bilen. Ýene hem açyk bolan zadym ikincisi halkyň ýagdaýy juda kyn. Reşit Merýedow. Sen daşary işler ministrisiň. Şoň üçin sen aýdyp bilersiň, men içeri işden habarym ýok diýersiň. Men sana aýdyp bereň içeri işlerden näme bolup duran. İçeri işlerde halk aç. Bir çörek üçin gije gündüz nöbet beklep magazinlaryň agzynda durlar. Halkyň ýagdaýy kyn. Eger bir hereket bolsa, halk köçe çykyp zalim, hasta padişahy agdyryp taşlaýas diýip durlar. Men özüňem bilýän onu, habaryňyzam bar. Çünki hemmäňiz bir gämedesiňiz, hemmäňiziň pikiriňiz, problemiňiz şo. Halk kötülükse juda ýaman bolýar. Şoň üçin halem giçtel, halka hyzmat etmäni oýlan. Halka hyzmat et, halk senin gadyryňy bilsin. Diktator senin gadyryňy bilmeýär. Diktatora senden hem öňünçe, senden hem akylly, senden hem sadyklar bardy, buların hemmesini ýok etdi, tohumunu guratdy. Sen hem wagty gelse, eger aýagyň gyşyk bassaň, seni hem ýok etmekden gaýtmaýar bu diktator. Aýdynça şunu aýtyp goýaýyn, dünýäňde gep boldy. Bu hasta padişahy, bu zalim diktatory bogjuk bolupdyrlar diýen her habarlar geldi. Habardar bol, sen muňa işlere girme. Sen bu padişahy bogma işinde, bu bogma işinden uzakda bol. Sen bogma, biri-birini bogsullar, biri-birini bogmaga sebäp etip ber. Bilýän ki, itlerden premier al. İtlerin arasında bir sunk taşlap görsen biri-biri bilen näme bolar uruşup gidýär. Sen bu tarafta dur. Sen äl gereksin. Boldy diktatora hyzmat etmek edip. Boldy diktatora hyzmat etmeli. Güllerini unut. Indi bundan sonra halka hyzmat edýän nesip etse, milletimize hyzmat etmeli. Atyzyny taý basar diýär. Hasta padişah ölüp kalsa, belki saýlawda sen galip çıkarsın. Eger halkyň gözüne girsen, halk sana oy berer. Boldy inni. Inni alan tejribelerini halky üçin, türkmenleriň geleceği üçin işletmeli wagty geldi. Reşit Merýedow şonu aýtjakdym. Üçüncüsü hem şunu senin peýdaň üçin aýtyp goýaýyn. Bu iş Abdurov diýeni Afganistanly türkmenleriň çağasyny ogurlap gidene habaryň bar. Ashraf Ghani'nin teröristleri, Ashraf Ghani'ye yakın olan teröristler şu ağamızın çağasına ogurlap gidip gözünün nurunu, perzendini Türkmen oğlanına ogurlap giderler. Şunu izne qaytarmak üçün pul soratdyrlar. Şuna da kömek et. Telefon et gör. Afganistan'ın Daşary işler ministrine bir ağız aýtyp goýar. Şu oglan tapyp beriň, izine beriň diýip. Aýtsa ki pul gerek diýse, hiç kim aýtmazdan bankyň üstünden guratyp goýar. Hem sogap bolýar, hem kebap bolýar. Bankdan ýardyma düşüp kaldy Reşit Merýedow. Bankdan adamlar pul alıp bilen. Ana şu ýerde İstanbullarda, Daşary ýurtlarda studentler pulunu alyp bilmäni gana alatdylar. Özüniň ata enesini goýup beren halal minnetinden
tapan pulunu koyverse gelen ak. Şoň üçin inşallah şu meseleni hem çöz. Hem de İstanbul'da, Türkiye'den başka devletlerde adamlar öýüne gidip gelibilen ak. Ata-enesini görüp gelibilen ak, prezidentlerin yanına barıp öz çağasını bağrına basıp bilmän dur. Yaman bolup kalmasın. Eğer halk bular ýaly dım aşak bolup yaşamaga haklı dip oýlan bolsaň, ertäk gün senen basy goýar bermezmi? Ýani halk göterilip, habardar bol. Şonuň üçin bu zalimlerden imkan kadar uzakta bol. Tokoya ot gitse öyle hem guğru hem yanık gidiyor. Onu sen juda gowy bilýän. Halam gişler. O zaman türmedäki musulmanlary, türmedäki siyasi, dini insanları çıkarıp koyverin. Boldy indi munça cezasyny çekerlerin. Biderekden adamlar oter. Bir namaz okan üçin, bir Kur'an okan üçin işerde ýatýar. Aýtyp goýun, padişahyna da aýtyp goý. Eger halk göterilip gitse, juda ýaman bolýar. Häzirden açyk goýunlar şu zindallar, türmeleri. Hökmändendir adamlar ayağa kalıp, göterilip, dövüp, açık girmekliği hökmändendir. Raşid Meriyedip akıllı adamsın sen. Türkmensin sen, Türkmençe geplek dursun. Şoň üçin inşallah gişten göre giş ýaşy diýen. Aýtsaň ki men näme etip bilen, meňem ýagdaýym juda kyn diýsen, onda inşallah biraz sabr etip dur. Men sabara zafara diýen. Ona menem 6 ay bilen senin konsolosun itler şikayet edip içeride oturtdy. Men hem sabır ettim. Elhamdülillah çıktık. Sen hem konsolosun itler hem öz dostlarının üstü bilen meni içeride oturttu. Men hem öz dostlarımın üstü bilen elhamdülillah çıktık. Allah razı olsun bana kömek eden dostlarımız, insan hukukları var. Hemmesine Allah razı olsun. Şoň üçin Raşid Meriyedip Türkmen bilen düşman bolma. Kim bolsa Türkmen bilen düşman, ey nadan, akmak, zalim, gurbanguly bolarsın doglaryňa püşman diye. Habardar bol. İnsan kaçak zadımam Raşid Meriyedip seni Allah Azze ve Celle hak yoldan alıştırmasın. Millet götürülen mahalına millet tarafa geç giden batırlardan etsin. Allah Rabbil Alemin senin bala çağına bir gowy gelecek nesip etsin. Sen oylama bugün men bala çağım bir rahat ýaşaýan garny doýupdy dip. Sen ýaly oýlan köp boldy ministrler. Hazır İstanbul'da köçe süpürüp simit satıp meheme bilen bire işläp ýörler. Ýani senem şoňa bolup kalama. Bu da gowy goýberdir. Köp adamlar öldürüp goýberdi, görmediňmi? Habaryň ýokmy? Şoň üçin habardar bol. Zalim senin gadyryň bilmeýär. Gadyryny bilýärlere hyzmat et. Gadyryň bilenler bilen dost bol. Namart bilen dost bolma, mert bilen dost bol. Şonu aýtjakdym. Biz hem inşallah elimizden geldikçe hareket ederiz. Bu Abdurrauf üçin de biz hem elimizden geldikçe dua ederiz. Nesip bolsa ýene ona meşgullerden sonra İstanbul'daky Awganistan konsolosynyň öňünde mitingler geçirýäs nesip etse, Türkmenistan konsolosynyň öňünde mitingler geçirýäs. Hiç gaýgyda oturmaň. Türkmeni ýok edip bilýärin. Türkmeni öldürmek mümkündür bir sanan. Yani Türkmeni yok etmek asla mümkün değil. Şunu kelleňize goýup alın. Padişahyna da aýt. Akıllı bolsa Türkmenden düşman bolmasın. Görüşürüz. Rabbim seni doğru yoldan alıştırmasın. Allah'ım seni Türkmençilikten çıkarmasın. Allah'ım diktatora değil, Türkmen halkına hizmet eden insanlardan etsin. Görüşürüz.